واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Kafirleri haysi yerde tapsanız öldürün, oşalarını çıkarın, sizi çıkaran caylarından. O fitne etmek, öldürmekten yamandır. Oşalar bilen Mescid-ül Haram'da jang etmeyin, ta şolar jang etmeyince. Pes eger kafirler Mescid-ül Haram'da siz bilen jang etseler, pes siz de şolarını öldürün. Mescid-ül Haram deyip çekinip durma. Şu tariqadır kafirlerin cezası. فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Pes eger kafirler tövbe edip kafirlikten dänseler, pes Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Ve kafirler bilen jang edin, ta şirk-u fesat ayrılıp, din faqat Huda için halis bolup qalyança. Pes eger olar kafirlikten tövbe edip şirkten, küfürden saklansalar, pes olarga taaddi etmek yoktur. Meger oların zalimlerine. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Hurmatlı ay, hurmatlı aya mukabildir. Pes her kim size ne tariqa taaddi etse, siz de şolara şu tariqa taaddi edin. Özüňiz jeng başlap taaddi etmekde Hudadan gorkun. O bilin tahqiq Allah tebarek ve taala muttaqiler bilen hemradır. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Ve Huda yolunda mal sarf edin ve özüňizi helakete taşlamaň ve ihsan edin ibadet bilen ve fakirlere hayrat etmek bilen. Tahqiq Allah tebarek ve taala ihsan etýänleri gowy görýändir. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَّأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. وحجنı ve umrani Hudanın rızası üçün tamam edin. Pes eger hacın ya umran amellerinde men edilse ve Beytullah Şerif'e eltilmese, pes sizge lazımdır. Nämäge qadir bolsaňyz şonu Mekke'ge iýerip qurban etdirmek. Pes ihramdan çykyp halali bolmak üçin başyňyzy sirdirmeli däl, taşa öldürmeli mal öz öldürilmeli ýerine barýança. Pes wagtyke emni amanda bolsaňyz, yani hac yolunda howf-u hatar ýok bolup aýrylsa, pes her kim umre edip, hac edip faýdalansa, pes şoň şükraneti üçin bir goýun öldürmek lazımdır. Pes her kim goýunyga pul tapmasa, pes 3 gün roza tutsun hac günlerine we 7 gün roza tutsun owasyna gaýdyp gelenine. Pes ololky 3 gün bilen 10 gün tekmil bolýar.
Hacca temettü etmek ya hacca qiran etmek Mekkeli adamları däldir, belki daştan gelen adamlarıdır. Hudaanyň emriniň hakynda we nehyeden zatlarynyň hakynda Hudadan gorkun we bilin Hudanyň azaby nihaýetde güýçlidir.